Assalamu alaykum ardy ummetlerin hasyl bolýan ýurdy garaşsyz Bakyby tarap Türkmenistan döwletimiziň eri adamlary. Halkara parahatçylyk we anarşymak gelýär. Biz siziň her biriňize berkçan taýlyk, maşgala ojoklaryňyza awatlyk ardy edýär. O hemişe her biriňiziň döwletli ojoňyzda çagy ülkeleri, ýene hudury belenten ýanglansyn. Şeýle ýaşy ardylar bilen mehman iýleşler Türkmen halkyny şeýle asuda watanda, toýly durmuşda, parahat zamanynda ýaşadýan. Bize ähli wagtda görelli mektep bolup duran Sırmatumdan hak kovanları, Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımızdan, peder yolunu münasip devam ettirýän yurt başçymyz, arkadağlı kahraman serdarymyzyň janlar sağ ömürler uzak bolsun. Tutýan sünnetler hemişe rawany ýollarda rawaz alsyn. Mehman iýleşler, ýöretesiz üçin Türkmen we teleýaýlymyna gazasyna sarlaşyk atly getmişemden, täze sanly bahar toý mekanyna taýýarlap size ýetirýär. Elbetde getmişemden bu gedek sanyň mihmany bolsa, öz gezler elle fadanylar bilen getmişemde gatnaşýar. Getmişemden bu gedek sanyň mihmany kimkä? Gelin ony sahnada çagyrajyň. Siz üçin wekilli bagşymyz Şamrat Hojaglyýew gelýär. Mehman iýleşler, edip tamaşaçylar, biz Türkmen we teleýaýlymynda sadatyna sarlaşyk atly getmişemde dowam edýär. Getmişemden bu gedek sanyň mihmany bolsa, bir näçe owadan aýdymlary, halipalardan bize miras galan owadan aýdymlar saadlary täze öwüşgünler. Öz ajaýyp owady bilen ýerine ýetirýän wekilli bagşymyz Şamrat Hojaglyýew. Şamrat getmişemde hoş gördük. Sağ olun. Sadatyna sarlaşyk atly getmişemde ýetirýän şu mihmançylara gelip, bize şular ýaly ul fahrlarda öz başarmamyzy görkezmäni ul mümkinçilikler berýän soňatymyň hak gowanlary, gahryman arkadağymyza, arkadaly gahryman terdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goýalaryň janlary sag ömürler uzak tutýan sünnetler elmedämi rowaşyklara bersen. Şamrat köp sag bol, ardygyň hasyl bolsun. Bundan beýle bilen size durmuşda, sunuwa däleminde üstünlikler hemra bolmagyny ardy edýär. Getmişemden tomaşa edensiniz-de. Hawa elbetde. Bir näçe sahypalar bolýar, bijaýlaýdymlar bolýar. Ýyleşmez bilen sanyl gomuşy bilen aratlaşykda bolýar. Gepleşige başlamak hak, has orada bir sahypalara, sowallara geçmek hak. Bir ýyleşmez üçin getiren aýdymlaryň bir ýerine ýetip berseň, onuň gepleşmede ýene söhbetleşik arkaly dowam eder. Ulhy. Mehman iýleşler, edip tamaşaçylar, gepleşmeden başynda siz üçin wekilli aýdymçymyz Şamrat Hojaglyýew owadan aýdym ýerine ýetip diňlen, diňjalan. Deli könlüm yer gideni vatana, deli könlüm yer gideni vatana. Onna bize gözü yollaganan var. Hasip gerek bu yollardan gezmene, ay gelo gezmene. Gel yarın ülkesinde tanım var. Gülüm gülüm beni eyledin gülünçe, mun ağladım barışat gülünçe. Gel götürmem eteğinde ülünçe. Ay gel o ülünçe, dediğine yedi yattan gelin var.
Acalim yetişip imanam dolly, gül yüzüm sargalı bir uduzolly. Didiler gel, yarın yarı ya dolly. Ay gel o ya dolly, didiyene yardan ayrı salan var. Aşık kimra giriftardır özüne, yanına bağrım kebap hullü yüreğime. Anam ikrarına sözüne, ay gel o sözüne. Nerede yarın ikrarına yalan var. Anam ikrarına sözüne, ay gel o sözüne. Nerede yarın ikrarına yalan var. Didiyene yedi yattın gelin var. Yalan yoktur menine aydan sözümde. Ömür baki gayri gali gözümde. Mendek kıyın kendir o elim edinle. Aydayını aytmayını cahanım. Mendek kıyın kendir o elim edinle. Aydayını aytmayını cahanım. Leyli Mecnun diye çölleri geziptir. Ferhaçenin dip dağları yarıptır. Filetinin altını başka koyadıptır. Aydayını aytmayını cahanım. Filetinin altını başka koyadıptır. Aydayını aytmayını cahanım. Aşağının bakı gittin o elimden. Min bil yarın aynadım acı zulümden. Ağlayan ay ayrılyan seyim o gülümden. Aydayını aytmayını cahanım.
aydayınny aýtmaýynny jahanım aýtmaýynmy jahanım aýtmaýynmy seýenim. Şamra köp sag bol ýerine ýetirip beren owadan aýdym üçin owadyň mundan beýlägin beýlent bolsun. Indi gepleşmede başlaýas. O bir näçe sowallar bar, jümleler bar. Elbetde gepleşmeden ilkinji sahypaty halan eserlerim, saýlan eserlerim diýip atdyrýas. Bir näçe kitaplardan, aýdymlarda özüňizem duş gelýänsiňiz. Bir näçe şeýle bar sözler, sözlemler bar, jümleler bar. Olam adamyň aňyna galýar. Durmuşda gelip görkäňem adam aňyna gaýtalyp durýan sözler bolýar. Öz ýerine ýetiren aýdymlarda da bolup bilýär. Bizem şol ýaly käbir jümleler allyk dörejilik toparym bilen taýýarladyk. Elbetde biz olar size ýetireriz. Bu jümleleri sizin öz pikirleriňizi aýdyp bilýäňiz. Elbetde illeşýän öz pikirlerini biziň nol we şonol telefon belgimizde ýollap bilýärler. Size ýetirjek ilkinji jümlämiz işiň iň kıyyn bölegi oň başlangaçydyr diýär. Bir başyn başlansoň soň ýygy dowam edip gitýär pikirimçe. Ýöne şu bir başyn başlasak soň onu alyp çykýar diýler. Men şonu ýaly düşündüm şoňa. Mysal üçin siz bir aýdymy ýerine ýetirmäkäňiz, şol aýdymyň başyna barmak siz üçin kıyynmy ýa aňsatlyk bilen barýaňyzmy? Aýdyma bagly ol. Hem aýdyma we aňsatlyk bilen baryp bolňar elbetde ne. Asam türkmen halk aýdymlar hasym agyrraak aýdymlar bolýar, şo aýdyma bagly. Köp sag bolun, bizem alaşýas, mehman ýerleşersem Şamradyň beren tefsirler bilen alaşýan bolsam bilen ol we şonol telefon belgimizde öz tefsirlerine ýazyp ýollap bilýäňiz. Şamra size indi getirjek jümlämiz bir şowsuzlukdan başga bir şowsuzlygy anamyňy ahlakyny ýitirmän geçip bilmek üstünlükdir diýär. Elbetde ol gaçy dogry. Sebäbi her hilek ýagdaý bolup bilýär. Meselem bir işin başyna başladyň, ýa-da kıyyn iş diýdiň. Bir başyn başlap bolman, bulaýdym aýdyp görelýän, olam bolana käwat. Onuň şo bolýança edip oňary bilseň, şol işiň ýerine düşdüğüm gaýt pikir edýär. Sag bolun, elbetde şu wagt siz beren jogaplaryň içinde, tefsirleriň içinde bir aýdymyň başyna baraňyzda ýa bir aýdym ýerine ýetiräňiz, ilki bilen kim bilen maslahatlaşýaň? Elbetde sağdan bilen maslahatlaşýan ýa halipalar we sağdan oglanlarymyz bilen bar iş aýdyp görýäs ýa toýda aýdyp görýäs. Indiki jümle şeýlerek. Ilki bilen hasyl etmek isleýän arzuwuň näme şonu kesgitle. Adam arzuwsuz bolmaz, goşganasy diýilýär şonu ýaly. Elbetde dogry aýtdyňyz. Biziň ýurdumyz arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy. Gahrman arkadagyň saýasynda, arkadaly gahrman serdaryň saýasynda biziň ýurdumyz arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy. Elbetde meňem arzuwum Gülläwesýan Türkmenistan ýurdumyzda täze aýdymlarymyz bilen halkymyzyň gowurýan aýdymlaryny aýdyp, halkymyzyň söýgüsini gazanmak esasy arzuwlamyň biri. Köp sag bol, arzuwlaryň murat tapmany bizem tüýsürekden arzuw edýäs. Tamam. Indi gepleşmeden şu ýerine bir illeşimiz şeýne de getiren owadan aýdymlaryň ýerine ýetirip berden, onuň ýene de bir gepleşimiz söhbetde şu arkaly dowam eder. Ulhusy. Mehman illeşler edip tomaşaçylar sahnamyzda siz üçin Şamrat Hojaguliýew owadan aýdymlary ýerine ýetirýär. Diňlen, diňjalan. Gördüm yüzüňi divana boldum, akly hoşumdan bir yana boldum. Gördüm yüzüňi divana boldum, canımda şundan pervana boldum.
salamda Bağlat nikahını bolgoy kolumda Sürsem sapanı tutsam elinde Gördüm yüzünü divana bollum Aklımla aldın sen bir yana boldun Gördüm yüzünü divana bollum Canım daşımdan bir yana boldum Seveyim şerbetin işte bu gece Aşkın cevabın şetsek bilecek Şetsek bilecek Şetsek bilecek Balsak bilecek Balsak bilecek Gördüm yüzünü divana bollum Aklı kumuşumdan bir yana boldum Gördüm yüzünü divana bollum Canım daşından tervana boldum Tervana boldum Tervana bollum
aydardın lelem yarın sözüni Yoluna qarattın aygıdiki gözün Oğlum aydardın lelem yarın sözüni Yoluna qarattın aygıdiki gözünü Ya güle gelirsin benim özümü Hani üntıvardan orayı Ya güle gelirsin benim özümü Hani üntıvardan orayı Hani benim vadan can orayı Şamrat köp sag bolun. Şeýle owadan aýdymlary ýerine ýetirdiň. Bundan beýlegem o öz hoş owadyň bilen, owadan aýdymlaň bilen toýdur bayramlarda halkymyza hyzmat edip, gahryman arkadagymyzyň arkadaly gahryman serdarymyzyň şeýle owadan ýurdumyzyň wasfyny edip, täze aýdymlar bilen çykyş etkezmäňe tüýsürekden arzulayas. Indi getmişemizden ikinji sahypasy Bijal aýdym. Elbetde türkmençilikde şeýler gow aýtgy bar, Bijal oglan aglama. Ne şu öňde görýän 4 san bijaň bar. Birine dost soňlyk aýdym bar. Birine bolsa türkmen halk aýdym bar. Birine de öz ýerine ýetiren aýdymlaryň biri bar. Bir bija bolsa boş. Olam size ýöne goýdyk şeýle siziň duýguňyzy barlap görmek üçin. Belki size häzir dost soňlyk aýdym çykar, belki türkmen halk aýdym çykar, belki size has ýeňillik bolmak üçin öz ýerine ýetiren aýdymlaryň bolup biler. Egerde dost soňlyk aýdym çykdy, o dost soňlyk aýdymyny bilmeýän bolsaňyz, ýa-da türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirmeýän bolsaňyz, getmişiň şu ýerine men şol aýdymy ýerine ýetirip bilemok diýmer. Yo, haýsam çykdy bana. Ýerine ýetirersiň de, Ýerine başardygymdan ýerine ýetirip käbit pikir edýän. başardyňdan ýerine ýetirseň onda öňde Bize çekäýmek gal. o bize çekäýmek galýady. Maňa tapawdy haýsam özüme ýakynrak birini alaýyn. Näme çykdy bijaňda? Türkmen halk aýdymlardan birini ýerine ýetirmek. Türkmen halk aýdymyndan birini ýerine ýetirmeli. Bula kynnar öýdän size. Bir kyn aýdymlardan birini aýdyp berýärmi? Türkmen halk aýdymlardan. Elbetde bir ussatlyk bilen ýerine ýetirilýän türkmen halk aýdymlary bar. Ol halk aýdymlaryň içinde haýdyny ýerine ýetirmekçi. Elbette Kemal gahryman arkadamyzyň saýasynda arkadaly gahryman serdarymyz geçen ýyl Pähmi Paýgas ummany Matumul Praga ýylyna Matumul atamyzyň 300 ýyllyk bayramçylygy uly depginde belenip geçildi. Edil gepleşiginiň şu ýerine Matumul atamyň sözlerine bugün ýene aýdymny ýerine ýetirsek bir ýerine şömkäýt pikir edýän. Elbetde günnäwiriň beýle akyllary Matumul Pragaýynyň sözlerine bugün diýen owadan çygyry o halifalar hem ussatlyk bilen ýerine ýetirdi. O getmişimizde hem ýerine ýetirdiňiz, ýerine düşürmek hadýas. Başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Onu ulug wesilen siz sahnamyza çagyrýas.
açılıydan minne fiyo أشبود الريحان بون الثيران شيدا بالبل وش النطر وذكبل عاشق الثمات نيات الموشوق دوران بون دوران بون شكل الثار أنا مزخر أقول والثار وين يشرى ما غيب الثار وتشيت للبوان بون اي دوامت راي دردني اول مرمى اشيل قردن شنا شغمها كل دردني فراغدا درمان بون درمان بون أبشن عشواي الدردني براغدن براغدن درمان بون Şamrak köp sağ bolun. Yerine yetirip beren owadan aýdym üçin awa bunnorum beýga hyllary magtymul pragyny aýdymy. Awa öz sağlygynda ýetlen bilen gowy taýýarlanyp şoňa şeýle ýyleşmede de ýetirdiňiz. Indi bolsa biziň dörejülük toparma ýürütge gepleşmede gatnaşýan bagşylarymyz üçin bir näçe tapmaçalar taýýarlaýarlar. Elbetde biz hem şo tapmaçalary size ýetireriz, awa kynçylyk çeken ýeriňizde kömek ederiz. Elbetde özüňiz jogaplaryňyz şeydip ýyleşmede bir näçe tapmaçalar ýetireriz. Mehman ýyleşýärdiň bilen jogaplaryny bilseňiz 0500 telefon belgimizde tapmaçalaryň jogaplaryny ýollap bilýäňiz. Ýalpylladyp beder asmany garanky giýjäniň özi. Daňsaz berenden görünmez agşamky asman. Agşamky asman Aýmy. Täzen aýdan. Ýalpylladyp beder asmany garanky giýjäniň özi. Daňsaz berenden görünmez agşamky asman yıllızymy? edilýärdi. Ýyllygy. Veya başda aýdym, soň yıllyzy o da. Dogry aýtdyň. Pragyň arzulary döwrüň belent senasy, onuň taryp edeni budur Türkmen Binasy. binasy. Şamrat,
Sen bu tapmaçalar görüňok dämi? Yok yok. Onu inniki tapmaçamy. Ýanky beren jogabyň dogry. Gözel gaýylan joşguny owazlanar käneler, sözler eller saatlaşýar. Kaklanna Tarlar mı? Bu tarlar. ýok. Täzeden okap beren. Täze. Gözel gaýylan joşguny owazlanar käneler, sözler eller saatlaşýar. Kaklanna Kopuzlar. anyk jogapmy? En qyýdy gelinler köp ben şu kopuz salaganna. Hop, men fikrimçe kopuz mu qaýdy? Gynansak da näde dogry. Kaklanna läleler. Ha o düşündüm ben. Inniki tapmaça. Ata ýurdumyzmydan para gatjak meskeni. Asmanyna oň nyşany ganat ýaýar. Ganat ýaýar. Täze. Täzeden. Ata ýurdumyzmydan para gatjak meskeni. Asmanyna oň nyşany ganat ýaýar. Asmanyna oň nyşany ganat ýaýar. Näme ganat ýaýar asmanyna? Kepterler. Näme eken? Kuşlar. Ýok. Ýa aýtdyňam jogabyny özüň. Ak kepterler. Dogry ýöne bir söz goşdyňyş badyň. Kepterler. Dogry kepderi. Kepter ya. Ata ýurdumyzmydan para gatlyk meskeni asmanyny oň nyşany ganat ýaýar kepderi. Ha. Köp sag bol. Birjegini bilmediň-de. Yeni bir var mı? Bolsa yeni bir. Gyzykly dur. Ýok, dörjülük topurmagy taýarlan. O tapmaçalar şolardan ibaret. Tapmaçalar göňüňde ýaradymy? Şul sahypy Hasan men gömüň ýarady. Ha. Onu Şamrasydy sahnamda çağırýar, bir owadan aýdym ýyllešmedi üçin ýerine ýetirip bermeň haýş edýär. Elbette bir aýdymda 2 aýdym ýylyň aýtsam. Elbette, bizem hoşal bolar, ýyllešmedi, bizem hoşal bolar. Onu siz sahnamda çağırýar. Çıkıcıdı bir gıy gördüm Kana gelya sılmıra Halka gelya sılmıra Gül yakası biledi Yalpılap dur yallara Yalpılap dur yallara Aygı sonu Ara dur sonu Özcoran şemşada şayat bol sonu Aygı sonu Bırak dursana Özcoran şemşada şayat bol sonu Dursana Özcoran şemşada şayat bol sonu Aygı sana Bara dursana Özcoran şemşada şayat bol sonu Aygı sana Bara dursana Özcoran şemşada şayat bol sonu Aygı sana Bara dursana Özcoran şemşada şayat bol sonu Özcoran şemşada şayat bol sonu
dursana Ağaybatan aysana Ağaybağay dursana Ağaybatan aysana Bar yadımın köçedin Bir özeli gördüm mü Aşık bolup bir günü Hayran kalıp durdum ben Yürek var yan köçedin Bir özeli gördüm mü Aşık bolup bir günü Hayran kalıp durdum ben Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostumun yüreğinde Çın sevgilim adı yok Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostumun yüreğinde Çın sevgilim adı yok Adını soranımda Deydi benim adım yok Var iştenim şol benim Başka işten adım yok Adını soranımda Deydi benim adım yok Var iştenim şol benim Başka işten adım yok Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostumun yüreğinde Şan sevgilim adı yok Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostum canım yüreğinde Şan sevgilim adı yok Oladın aydayıpçe Dinlemenin sözünü Seyvizı durmuş bulmuş Kalsın etme yönü Oladın aydayıpçe Dinlemenin sözünü Seyvizı durmuş bulmuş Kalsın etme yönü Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostumun yüreğinde Çın sevgilim adı yok Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostumun yüreğinde Çın sevgilim adı yok Ağaybağay dursana Ağaybatan aysana Ağaybağay dursana Ağaybatan aysana Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostumun yüreğinde Çın sevgilim adı yok Adı yok Şol gözülüm adı yok Dostumun yüreğinde Çın sevgilim adı yok Çın sevgilim adı yok Çın sevgilim adı yok Samra köp sağ ol. Indi bir gepleşime devam edýäs. Mehman illeşler edi tomaşçylar biz Türkmen we tele ýaýlymynda saadasyna sağlaş gatly gepleşime dowam edýäs. Samra gepleşimizin 4-nji sahypasyna gelip etdik. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda Türkmen halkyna, elbetde biz ýaşlara bir näçe uly mümkinçilikler döredilýär. Şol mümkinçilikleriň biri hem sanulgam. Elbetde sanulgamda bizden peýdalanyp gepleşimizin 4-nji sahypasyna o illeşimizden aragatlaşykda bolarys. O senin pikir edýäň näde bar aragatlaşykda bolar diýip elbetde bizden gepleşimizin şertine 0500 gysga telefon belgimizde SMS ýolan illeşlerimiz bar. Elbetde biz olara jaň ederiz. Siz gepleşimizde gatnaşan illeşimizde bir aýdym hiňlenip berseňiz, ol siziň setiňizden tanasa,
Siz gitleşmede şu iyileşmesi için bir aydym ýerine ýetirip bermeli. Eger-de tanamasa biz onda beýlek iyileşmede jaň ederiz. Öyle. Tanayan jajan etmeli. Ha, tanayan jaň eder. Onu gitleşmeden şert düşünüp bolsa biz iyileşmede jaň edäýilmi? Alo, salamu aleykum. Aba salam. Saadatyna saadla çygatly gepleşenden jaň edýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Men Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy Bayram Durdiýew. Bayram gepleşemizde ilki bilen SMS ýollanyňyz üçin, gatnaşanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Aha. Size sag bolun. Öňem tomaşa eden bolsaňyz gepleşemizde bir näçe aýdymçylar gatnaşýar. Gepleşemizden bu sanyna da bir ýurdumyzyň belli zekinli aýdymçylarynyň biri gatnaşýar. Häzir gepleşemizde siz üçin bir aýdym hiňlenip berer. Eger-de siz gepleşemizde gatnaşýan aýdymçyň sesinden tanasaňyz, onda gepleşemizde siz üçin bir aýdym sowga edip ýerine ýetirer. Eger-de tanamasaňyz, biz inniki iyileşmede jaň etmeli bolýas. Düşündüm. Onda siz üçin aýdymçyňyz bir aýdym hiňlenip berýär. Avşam birgi guful çally sadym gurbany Türkmenistanyň hakykatysy Guwonç Ýagmamet bolmaly. Bayram siziň beren jogaňyz näde dogry? Ýöne size kömek edeli, elbetde Guwonç Ýagmamet Bana himmet beräýsin. Kanaryaly. başçysyny. Nazarına şatlık mehir görenim. Minne canım senin öve yar olma. Gözlerinden Yanlışmasam narası. Guwonç Ýagmamet sünsetine meňzeş, ýanky Şamrat Hozogly bolmaly kadýan. Anyk jogapmy? O anyk jogap. Guwonç Ýagmamet sünsetine meňzeş, Şamrat Hozogly. Köp sag bolun Bayram siziň beren jogaňyz. Dogry gepleşemizden bu sanyna gatnaşýan Şamrat Hozogly. Gepleşemede häzir siz üçin bir aýdym ýerine ýetirip berer. Dinläň, diýin jalyň. Öyle sag bolun. Gepleşemeden şertine ora, o iyileşme sesiňizden tanasa bir aýdym ýerine ýetirip bermeli. O iyileşmeden muşdoňa deken tanady. Indi iyileşme üçin bir aýdym ýerine ýetirip bermeli. Nähili aýdym ýerine ýetireli? Elbette Kemal şu an hasem sesime şu an hasem açılış başladı. Mümkün bolsa Türkmen halk aýdymlardan biri bu çekilme halk aýdymlardan biri. Ah gözüm aralarında Türkmen halk aýdyma başardandan şonu yerine ýetirip beräýin. Nur Howe bilen bilen size sahnamyza garaşýar. Kızım aralım günü yar gül yılım aralım ey. Vak korkuncandan men ölüm vay gül yılım aralım ey. Vah menin evi dostlarım ardım aydan sizlere. Ey yar menin ardımı yetirey. Ul kaşı kara göze. Ağzından pozu verse tomuş eylem bizlere senem canı tavşırıp turup kaydın öýüňize.
artar. Taşı darap koyuverdin may bir karış boydan artar. Nikahın götürdün cemalın alim tutar. Ol cemala aşık men bolyan gün günden beter. Ey ya gelen uğurlar gül hancar buldular. Salama gelen kıyılara gülüm aralım ey. Eline aynalı çekti ve de sürmeni. Vakit koynunda sakladın gelin kan. Alma bile hurmani. Ferdine vadeleşti gelmen yılın şuna mail mirakızım aralım ey. Ay durdu bakşı etteyen karı gözlü gelini gelin bağdırı çıkıp hinalaptır kolunu. Vahyar kadava çıkanına barışa vurtum yedini yılgır şuna mail min akılım aralım ey. Filmin aralım ey. Gül yüzüm aralım ey. Yılgışın aman ayılım. Amayla akılım aralım ey. Şamrat köp sağ ol, yerine yetirip beren. Odan aydymyň şuň Türkmen halk aydymyny usatlyk bilen yerine yetirdiň. Indi gepleşmeden ahyrlap barýa, gepleşmeden ahyryna size gepleşe gelip gatnaşanyňyz üçin öz saadanylaryňyz bilen köp sağ bolsun aýdýas. Sağ olun. İkibirine şu sağdasında sağlaşıp atı gepleşke çağıran için size hem de şu derecelik toparmada köp sağ olsun aýdýan. Ne bir şular ýalak gepleşiklerde öz başarmamyzy görkezmäne ulu mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýan. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. İl wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işler elmedama rowaşlyklary beslenmeli. Tüýsiromdan ardy edýän. Şamrat köp sağ ol, ardy bolan hasyl bolsun. Ondan beýlegim ismi kemraňyz bolsun. Indi gepleşmeden ahyryna adaty däp bolşy ýalbar ýurdumyň ötüşlerini wasp edýän, gahrman arkadaly gahrman serdarymyň alyp barýan beýgi işlerini waspyny ýetirýän owadan aýdym bilen gepleşejem näýeli? Ulky wesilen gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy watanymyzy wasp etmezlik mümkin näl. Elbetde gepleşmeden ahyryna arkadaly gahrman serdarymyzy wasp edýän aýdymlar, watanymyzy wasp edýän aýdymlar bilen jemmesek doğrudan yerine düşürüm kaýdyk. Mehman ileşler edip tamaşaçylar. Şonuň bilen Türkmen owady tele ýaýlymyna saadatyna fazla suat gepleşmede berilen wagt hem ahyrlap barýar. Bir gepleşmeden ahyryna Türkmen halkyny şeýle asuda watanyna, toýly durmuşda, parahat zamanyda ýaşadýan. Bize ähli wagtda görelle mektep bolup duran, şonuň oturmadan hak howanlary
Biziň baş halifamyz, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. İl bähwetli, döwlet ähmiýetli, adamzat ähmiýetli alyp barýan beýgi işleri hemişe rowana ýollarda rowaç bolsun. Elbetde şeýle ýaşy arzuwlar bilen bahar toý mekanyna taýýarlan gitmişimiziň täze sanyny geçip tutarýas, ýene-de ýaýlymda Türkmen owazynda görüşýänçek hoşsag bolun. İşlerde doğrun dede ubadı ba öňe barya arkadan ferdar mı alkış dede şöhret dede şan dede hayrat dede arkadan ferdar mı adamın batlı ötüşlerde yedi vatanım İçan şöhret alatmana yetenler Sen gül koynunda ömür baki mekan tutanım Şöhret de arkada serdar mı adamın batlı öfüşlerde yedi vatanım İçan şöhret alatmana yetenler Sen gül koynunda ömür baki mekan tutanım Şöhret de arkadan serdar mı? Oğun bolli yakınlar mı daşımı Arkadalı serdar devlet başımı Murakkabdi arzularım barsi Hayrat de arkadalı serdar mı Adamın batlı öfüşlerde yedi vatanım İçan şöhret alatmana yetenler Sen gül koynunda ömür baki mekan tutanım Şöhret de arkadan serdar mı Adamın batlı öfüşlerde yedi vatanım İçan şöhret alatmana yetenler Sen gül koynunda ömür baki mekan tutanım Şöhret de arkada serdar mı? Adamın batlı öfüşlerde yedi vatanım İçan şöhretten alatmana yetenler Sen gül koynunda ömür baki mekan tutanım Şöhret de arkadan serdar mı Adamın batlı öfüşlerde yedi vatanım İçan şöhret alatmana yetenler Sen gül koynunda ömür baki mekan tutanım Şöhret de